Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 10-njy apreli hepdeniň çarşembe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň etaty bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışdyrýaryn. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillersonuň Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen başlan gepleşikleri Siriýada kuruşyň daşynda dartgynlygyň güýçlenen wagtyna gabat geldi. 10 aprelde Moskwada başlanan gepleşikleriň başynda Tillerson ören açyk göni we aýdyň pikir alşylmagyna şeýle-de Birleşen Ştatlar Orsiýada arasyndaky gatnaşyklaryň mundan beýle hat gowy ketgitlenmegine garaşanlygyny belledi. Tillerson Birleşen Ştatlaryň Orsiýet bilen ýeti ara tapawudyryň bardygyna göz ýetirip umumy bähwitleri aýdyňlaşdyrmak we bar bolan ulalaşyksızlyklary çözmek isleýänligini ma'lum etdi. Lavrov Birleşen Ştatlaryň 7 aprelde Siriýanyň hökümetiniň howa bazasyna garşy amalaşyran raketa darbalary ýaly hüjümlerden mundan beýle saklanmalydygyny aýtdy. Washington şol hüjümleri Siriýanyň hökümetiniň hemik ýaraglary ulanmagyna jogap bolandygyny aýtdy. Türkiýanyň günorta gündogurunda Diyarbakır şäherinde 11 aprelde polisiýanyň bölüminde bolan adam helakçylykly partlamanyň terrorçy hüjümüň netijesigini İçeri işler ministri Süleyman Soylu aýtdy. 10 aprelde Habar Türk media serişdesine beren interwýusunda Soylu hüjümüň polisiýanyň edara jaýynyň aşagyndaky ýerdeminden amala asyrlandygyny habar berdi. Hüjüm zerarly pidalaryň sany 3 adama ýetdi diýip keselhanadaky çeşmeler 10 aprelde habar berdiler. İran'ın dövlet gözükçülüğündeki medya serişteleri yurdun önkü prezidenti Mahmud Ahmadinejad'ın 19. mayda geçirilecek prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar hökmünde hatawa alynanlygyny habar berdiler. Bir uğurlu konservatif Ahmadinejad İran'ı 2 prezidentlik möhletiniň dowamynda dolandyrypdy. Ahmadinejad saýlawlara dalaşýarlary hatawa almak boýunça döwrüň eglan edilmeginiň 2-nji güni öz kandidaturasyny öňe sürýänligini ma'lum etdi. Ýurdun başlyjy Ayatollah Ali Khamenei Ahmadinejad'yň prezident wezipesine dalaş etmejegini geçen ýylda aýdypdy. İran'ın medyasy Ahmadinejad'yň ýakyn ýarany we öňkü vice-prezident Hamid Bikhaýynyň hem saýlawlarda dalaşýar hökmünde hatawa alynanlygyny habar berdi. Saýlawlara gatnaşmak üçin dalaşýarlar gözükçüler geňeşi tarapyndan tasdiklanmaly. Orsiýetiň köşt boýunça usatlary Türkmenistanyň köşçülerine Aziýada 2017 oýunlaryna taýýarlyk görmäge kömek bererler diýilip döwlet media serişdeleri habar berdiler. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentyabr aralygynda Aşgabatda geçiriler. Munyň bilen bir wagtda türkmen köşçüleriniň 2 kümüş we 4 sany 1-nji medala eýe bolandygy habar berildi. Türkmenistanyň resmi mediasynyň 11 aprelde habar bermegine görä 17 ýurdun sportçylarynyň gatnaşmagynda Daşkentde ýaşlaryň arasynda geçirilen Aziýa çempionatynda Türkmenistan üçin medallary Leyla Şohradowa, Azat Nurmammedow we Tapar Murat Atabaýew gazanypdyr. Köşt boýunça ýaraşlar Aziýada 2017 halkara sport şäheriniň düzümine girýär. Sportyň 21 görnüşi boýunça geçiriljek bäsleşligine dünýäniň 60 çempionat ýurdunyň wekilleriniň gatnaşjakdygy aýdylýar. Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev 2017-nji ýylyň aýagyna çenli gazak diliniň latin elipini düzmegi tapşyrdy. Bu ädim 80 ýyl çemeti wagt bäri Kiril elipini ulanyp gelýän Qazaqstanda uly özgörüşlik bolar. Gazak diliniň latin elipini işläp düzmek karary 10 aprelde Egemen Qazaqstan atly döwlet neşrinde çap bolan ýurdun täze strategiki planynyň bir bölegi bolup durýar. Habar berilişine görä Nazarbayev latin elipindäki okuw kitaplarynyň 2018-nji ýyla çenli çap edilmegini muallimlere olary ulanmagyň öwredilmegini tapşyrypdyr. Şeýle-de geçiş döwründe täze elipi bilen bilelikde häzirki Kiril elipiniň hem ulanyljakdygy aýdylýar. 1929-njy ýylda Sowet Soýuzynyň musulman ýylatynyň ulanan arap elipi latin elipine çalşyrylypdy. 1940-njy ýylda latin elipiniň ýerine rus dilinde ulanylýan Kiril elipi girdilipdi. Birleşen Ştatlaryň Federal Derňöw Bürosy Donald Trump'yň prezidentlik kampaniýasynyň dowamynda onuň kömekçisiniň gatnaşyklaryny ýerlemek üçin suwdyň gizlin ruhsatyna eýe boldular diýip Washington Post neşri 11 aprelde habar berdi. Neşrin Birleşen Ştatlaryň ada agdalmadyk resmiýetine salgylanmak bilen habar bermegine görä suwdyň çygaran bu karary Federal Derňöw Bürosynyň daşary siýasatçy geňeşçisi Carter Page'in daşary ýurtly güýçleriň Orsiýetiň agenti bolmagynyň ehtimallygy barada ynandyrmagyndan soň berilipdir. Federal Derňöw Bürosy we Kongressiň komitetlary Donald Trump'yň prezidentlik saýlawlarynda ýeňiş kazanmagyna Orsiýetiň näme derejede täsir ýetiren bolmagyny derňýärler. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşiginde başlaýas. Efirde siz bilen men Sahra. Balkan welaýatynyň adyndan 3 mektebi göçýän çägeleriň basmak howpy awanýar diýip Balkanlaryň ençemesi habar berýär. Bu welaýatyň Bereket we Serdar etraplarynyň käbir ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosynyň çeşmelerini aýtmagyna görä, Agdalýan etraplaryň Düwünçi owasynyňky 12-nji orta mektebe, Ýasy owasynyňky 9-njy mektebe we Ýylgynly owasynyňky 2-nji mektebe barmak gün-günden kynlaşýar. Owanyň çetindäki ak alaňlar sähel ýel tursa ýeliň uğruna tarap süýşýär. Sırgın zerarly owanyň mektebinem gum basyp barýar. Mektebiň 4 tarapyndanam oňa barýan awtolog ýollarynym gum basdy. Mektebe çağalar eltmek barha kynlaşýar. Diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran Ýylgynly owasynyň ýaşaýjysy aýtdy. Onuň sözlerine görä mundan 10-15 ýyl çemesi öň Ýylgynly owasyny, ol ýerdäki ýaşaýyş jaýlaryny göçýän çägeleriň basmagy netijesinde owadaky adyndan 80 hojalyk 3 kilometr çemesi Demirgazyga göçmeli bolupdyr. Häzir şol jaýlaryň üçeklerine çenli gum basan bolsa, mektebiň hem daş söwregi we girelgeleriniň käbir bölekleri gumuň astyna galýar. Bu bolsa şol owanyň ýaşaýjylaryna dürli kynçylyklar döredip, çağalaryň 3 kilometr uzaklykdaky mektebe gatnamak mümkinçiligini barha çäklendirýär. Ýylgynly owasynyň ýaşaýjylary mundan 10 ýyl çemesi öň we häzirki pursatda da özleriniň kömek sorap türkmen häkimetlerine ýüz tutýandyklaryny, emma hiç bir netijeli jogap alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Biz etrap we welaýat häkimliklerine ýüzlenip çägäniň öňüni almaga kömek etmeklerini soradyk. Bize mundan 10 ýyl öňüm häzirem hiç hili anyk jogap bermeýärler, kömegim etmeýärler. Häzirki owamyzda mektep gurup bermeklerini soradyk. Ýöne entek ol haýyşymyza da jogap alyp bilemizok. Diýip owa ýaşaýjysy aýdýar. Owallaryň sözüne görä egerde töwerek daşdan sowrulýan tozonly ýeliň badyny saklajak, owany çölüň süýşän çägesinden gorajak ýörite agaç naharlary ekilmese we owanyň daşynda bolmaly gorag zolaw döredilmese, onu uzağa gitse ýene 6-7 ýyldan owallaryň täze mesken tutan ýurtlaryny ýerlerini hem çägäň basjagy 2-3 söz. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynda owalary güllläp ösdürmek üçin diýip owa maksatnamasyny kabul etdi. Türkmen döwlet media serişdeleri bu maksatnama esasında ýurduň dürli künjeginde täze owalaryň we öňden bar bolan owalarda bolsa mektepleriň, çağalar baglarynyň, medeniýet öýleriniň we sport mektepleriniň gurulýandygyny ýygy-ýygydan habar berýärler. Şol bir wagtyň özünde de umumy tutýan territoriýasynyň 80%-den gowragyny çöl eýleýän Türkmenistanda çägeleriň süýşmegi tebii ýagdaý bolsa da onuň öňüni almak üçin döwlet tarapyndan ýeterlik derejede alada edilmeýändigini käbir ýerli synçylar we ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanda Garawum çölüniň etegine ýerleşýän owalara ýa-da gara ýollara çäge süýşýändig barada mundan ozal hem maglumatlar peýda bolupdy. Azatlyk radiosu hususan da may-noýabr aýlary aralygynda paýtagtyň çoğunly sebitindäki we Aşgabat Daşowut ýolunyň käbir sebitlerinde çägäniň gara ýollara ýa-da dürli desalara süýşüp gelýändigini habar beripdi. Sözümiziň ahirine bellesek, Azatlyk radiosyna bu mesele dogrusunda Balkan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplarynyň ýerli resmiýetlerinden telefon arkaly maglumat ýa-da kommentari almak başartmady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Berdimuhammedowyň Gazagystana sapary ýa-da süýşürildi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen prezidentiniň Gazagystany 12 aprel etmeli resmi sapary ýa-da süýşürildi. Gazagystanyň daşary işler ministri Gayrat Abdurrahmanowyň beren maglumatyna görä, Berdimuhammedow inni 18-nji 19-njy aprel aralygyna geler. Yakında biz Türkmenistanyň prezidentiniň Gazagystana gelmegine garaşýarys diýip, daşary ýurtlaryň Gazagystanyňky diplomatik missiýalary bilen geçiren duşugyny ma'lum etdi. Gepin gerdişini görä ýatlasak, mundan öň has dogrusu 5 aprelli
Gazak baş diplomatynyň Berdimuhammedowyň saparynyň 12 aprelde amala aşşakdygy dogrusundaky maglumaty peýda bolupdy. Şol pursat Gayrat Abdurrahmanow Özbek prezidentiniň ýakynyna Gazakstana eden sapary şowlu geçdi. Goloyda bize Türkmenistanyň prezidenti geler. Duşuşuk Astanada geçir diýipdi. Prezident Nursultan Nazarbayewiň çakylygy esasyna amala aşyrylýandygy aýdylýan bu saparyň senesiniň üýtgödülmeginiň sebäpleri dogrusyna hiç ýyly maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň resmi mediýasy bolsa bu barada asla da dymýar. Gazak metbuatynyň habarlardan çyn tutulsa, Türkmen prezidentiniň saparynyň dowamyny beýleki meseleler bilen birlikde Gazakstanyň agro-senagat kompleksini östürmek boýunça 2017-2021 ýyllar üçin kabul edilen döwlet ösüş programmasy da maslahat ediler. Gepin gertişine göre bellesek, 2013 yılın ahirini iki yurdun arasındaki süvda dolanışığı 178 milyon dolara den olup, Gazak tarafı 114,5 milyon dolar Türkmen tarafı olsa, tuzunu çütün 7 milyon dolar meşörünü eksport edipdiler. Gazakstan'ın esasan demir ve ağaç önümleri, kali, fosfat, un ýaly haritlar import edilýän bolsa, Türkmenistan özgedegine aglaba newit gaz önümlerini we pomidory eksport edýär. İki ýurdun arasynda Gazakistan, Türkmenistan, Iran demir ýoly, şeýlede Merkezi Aziýa, Hytaý gaz geçirjisi ýaly umumy proýektler bar. Şol bir wagtda 413 kilometr serhet araçagy bolan iki ýurdun arasyndaky yeňilleşdirilen serhet düzgünleriniň Türkmen tarapynyň inisiativasy bilen ýygy-ýygydan ýapylýanlygy dogrusyny maglumatlar gowuşýar. Türkmenistan bilen Gazakstanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 5-nji oktýabryna ýola goýulypdy. Sözümüzün ahirini bellesek, Türkmen lideri soňky gezek Gazakstanyny 2013-nji ýylyň 10-njy 11-nji maý aralygynda bolupdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Forbes neşri halkara eksportlaryna çenden aşa bagly we global eksportörler krizisinden ýiti ejir çekjek 16 ýurdun sanyny çap edip onu Türkmenistany aýytly çäkdäki döwletleriň hatarynda ýerleşdirdi. Bu neşir özüniň 11-nji aprelde çap eden maglumatynda dünýäniň häzir eksportörler krizisiniň ortasynda dony aýdyp, sarp edişin global derejede durgunlaşmagy we çyýmal narhlarynyň pese gaçmagy halkara eksportlaryna çenden aşa bagly ýurtlarda durnuksyzlygyň we ähtibarsızlygyň artmagyna getirdi diýär. Forbes global eksportörler krizisinden ejir çekmäge iň goroksyz ýurtlary 4 kategoriýa bölüp, Azerbaýjany, Gazakstany, Türkmenistany, Mongoliýany we Nigeriýany aýytly çäkdäki döwletleriň hatarynda ýerleşdiripdir. Bu ýurtlaryň ykbaly uly döwletler bilen gatnaşyklary sebäpli möhüm bolup, islendik ýagdaýda durnuksyzlyk we ykdysady çökünlük täze krizisiň döremegine ýa-da bar bolan krizisiň töwerekdäki regional güýçlerde hasta mögüne getirip biler diýilip neşir belleýär. Forbes eksportörler krizisiniň esaslarynyň 2008-nji ýyldaky maliýe krizisi zerarly Birleşen Ştatlaryň we Ýewropanyň başdan geçiren ykdysady durgunlygyna dayanýandygyny nytap, Hytaýy, Russiýany, Saud Arabistanyny we Germaniýany esasy güýçlü döwletler diýip keshitlenen kategoriýada ýerleşdirýär. Bu ýurtlaryň regional güýçlerde we beýleki ýurtlaryň ykdysadyetinde tolkunlar döredip biljek derejede güýçlü ykdysadyete eýedi aýdylýar. Gepin gerdişine görä ýatlatsak, Türkmenistanyň ykdysadyetiniň esasy bölegi Hytaýa eksport edilen türkmen gazyna bagly bolup, bu ýurda ýylda takminan 30 milliard kubometr türkmen gazy akdyrylýar. Geçen aýyň başynda Türkmenistanyň gaz ýataklaryny Hytaýa birikdirýän 4 gaz geçirjiginiň iň ulusy ýagny D liniýasynyň gurulşynyň togtudylandygy habar berildi. Şol bir wagtyň özünde de halkara eksportlary dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň pese gaçmagy, Moskwanyň we Tehranyň Aşgabat bilen gaz ılalaşygyny ýatyrmagy netijesinde häzirki wagt Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini nytaýarlar. Mundan başga Türkmen Gaz döwlet konserniniň Hytaý kompaniýasyna 2,5 milyon Amerikan dollaryna golay karzyny inni 2 ýyla golay wagt bäri tölemän gelýändigi barada hem maglumatlar peýda boldy. Türkmen Gaz döwlet konserni maradaky nomer
ikinji belgili bazasyna satyn alan manewr lokomotivi üçin Hytaýyň CSR Ziyan kompaniýasyna $2.451.000 möçürdäki garzyny inni 2 ýyl bäri tölemän gelýär diýilip, Türkmenistandan Alternativ habarlar neşri öz redaksiýasyna gelip goşan maglumatlara esaslanyp ýazýar. Aýdylmagyna görä gürrüň edilýän lokomotivler 2015-nji ýylyň 13-nji awgustunda Farab stansiýasyna getirilýär. 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Türkmengaz döwlet konserniniň başlygynyň ornwasary Nepes Bäşimow partnýorlaryna garzyň ýakyn wagtda tölenjekdigini aýdýar. Emma aradan 1 ýylyň geçendigine garamazdan bu garz henide çenli tölenmän gelýär. Şondan bäri biziň telefon arkaly habarlaşmak, duşmak synançyklarymyzyň hiç biri başa barman gelýär. Şeýle-de döwlet konsernine ýazan hatlarymyzy hem bu edaranyň ýolbaşçylary henide çenli duşundan geçirýär diýip CIS Debt Recovery Solutions adly halkara ýuridik firmasynyň ýokary derejeli maslahatçysy Taras Kopi aýdýar. Bu firma häzirki garz dawasyny çözmek üçin Hytaýyň CSR Ziyan kompaniýasy tarapyndan ýuridik wekil hökmünde ygtyarlandyryldy diýilip maglumatda bellenýär. Bu firmanyň wekiliniň aýtmagyna görä häzir ol we onuň kärdeşleri Türkmengaz döwlet konserniniň ygtybarsyzlygy we agyr ykdysady ýagdaýlary baştan geçirýänligi barada ähli potensial partnýorlaryny habarlaý diýerler. Şeýle-de bu baradaky maglumatlary top taslamasyna potensial gatnaşyjy ýurtlar Pakistana we Hindistana uğradýarlar. Biz ätýaşlandyryş kampaniýasy we bank kreditorlary arkaly Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik missiýalaryny hem ýüz tutarys. Bu hem kömek etmese onu bu iş halkara arbitraj suduna geçip biler diýip Taras Kopi belleýär. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 11-nji aprelde geçiren hökümet maslahatynda Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmek üçin Murat Arçaýew belledi. Arçaýew öň bu konserniň başlygynyň ornwasary wezipesini ýerine ýetirýärdi. Mundan bir hepde çemesi ozal Türkmengaz döwlet konserniniň öňkü başlygy Maksat Babaýew hökümet başlygynyň Newitgaz senaty puwdagyna gözegçilik edýän ornwasary wezipesine bellenilipdi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu, habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Freedom United guramasy Türkmenistanda mejbur zähmet barada maglumat taýýarlan. Häzir tutukluga alynan Gaspar Matalayewy azad etmek boýunça ýürüýte kampaniýa başlatdy. Gaspar bilen bile islesen Türkmenistanyň Alternativ habarlary neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew bu kampaniýa we Gasparyň tutuk edilmegi barada Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Doğrudan Gaspar Matalayew geçen yıl 2016-njy ýylyň oktýabr aýynda tutuk edildi. Ondan ozal meniň serişdämiň buýrugy bilen fakty meýdanlaryna gatnap, şo taýda mejbur edilen adamlar bilen söhbetleşip geçirip, şolar bilen gürleşip, şol sandy çağalar bilen gürleşip, durly maglumat ýygnayardy. Şol maglumatyň esasynda bizim hasabat ýazyp türli edaralaryň ünsüni çekdirdik. Indi Ruslan şu Gasparyň tutuk edilmegi bilen baglylykda oňa resmi taýdan ýönkülen aýplama, bu aýplama seniň öz garaýşyň barada hem maglumat beräýsin. Resmi taýdan berilen aýplamalar kesaplykdan ibarat bolýar. Men olary dogry ret edýän. Sebäbi bilşiňiz ýaly, geçen ýyl oktýabr aýynyň 2-sinde şu Gaspar Matalayewyň göýüren maglumatlarynyň esasynda biz raport ýazdyk. Soňum 2 gün ondan şondan soň, ýagny 4-nji oktýabrda giýje saat 12-de oň öýüne gelip 4 sany polisiýanyň işgärleri gelip biz bilen gitmemizi talap etdiler. Şo günden bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň howpsuzlyk maslahatynyň ýygnygynda Türkmenistanyň prezidenti, ýagny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň başlygyny berkenç bildirdi. Şoň üçin şoň hemmesini göz öňüne tutandy. Gaspar Matalayewyň tutuk edilişi şoň bilen bagly diýip pikir edýän. Hat aýdynlaşdyrmak üçin Ruslan şu Gasparyň tutuk edilmeginiň asly sebäbini sen onuň şu mejbur zähmet barada taýýarlan maglumatlary bilen baglanystyrýaňdy.
Elbette. Sebäbi ol Farab Lewap vilayatynyň Farab etrawyna bir näçe gezek sapar etdi. Şol ýerden, şol sewitden, paxta meýdanlardan bir näçe surat goýberdi. Bir näçe adamlar bilen gepleşdi, gürleşdi. Indi Ruslan şu Gaspara azad etmek üçin alınıp barilen kampanya bardy hem gurrun beräsiň. Ýa-ni belleşimiz ýaly bu urda Freedom United gurumasy ýürüýdi kampanya başladypdyr we Gaspara azad etmek üçin petisiýa çağırsy hem 33 müňden hem asa adam gol goýupdyr. Dogry. Freedom United adly guruma o paxta kampaniýasynyň agzasy bolup durýar. Biziň partnerimiz bolýar. Şu Freedom United gurumasynyň hökümetlerde, ýani gün batır döwletleriň hökümetleriniň arasynda soňra Birleşen Milletler gurumasynda hyzmatdaşlary bar. Şolun kömekleri bilen biz häzir şu petisiýany başladyk. Sizem dogry aýtdyňyz, 33 müňden gowrak adam şol petisiýa öz goluny goýdular. Gepler Adatlyk Radiosy efirde siz bilen men Toltan Atsylywa. Aşgabat şäherinde dilegçilik etmäge mejbur bolýan ýaşaýjylar baradaky maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimiz dowam edýär. Mundan 4 ýaşyl odal Aşgabatyň köçelerinde, howda merkezleriniň, bazarlaryň golaýlarynda dilegçilik edip oturan dürli ýaşdaky adamlar görse bolýardy. Emma soňky bir ýyldan bäri olar köçelerde görünmeýärler. Aşgabatly ýaşaýjy 60 ýaşly pensioner Hurmat Aýdanyň aýtmagyna görä, dilegçilere köçelerde dilegçilik etmäge ruhsat berilmeýärligi sebäpli olar indi öýlere aýlanyp dilegçilik edip başlapdyrlar. Gapyn kaklar turup gapyn açardyň. 1 manatçyk pul beräý, ýa iýmäge bir datçyk beräý diýip iki bükülüp duran garrylaram, ýa çağam agyrsyr gowlady, dermana pul tapamak, derman üçin kömek pulu beräý diýip çağanyň elinden tutup duran ýaş denarlaram gapyda durandyr. Özüň pensioner bolsaň, bu wagt özüň oňaryp bolýarmy? Gapydan gelene näme diýeceňi bilmän tergazdan bolýardyň. Pensioneriň olaýdan olaýa özüniň ölçegli, gapydan dilegçilik edip geleni boş gaýtarmaga ýüregiň aýýar. Öz ölçeglice puluny paýlaşmaga bolsa, öz ertiriň alada diýip Hurmat Aýda aýdýar. Aylıklaryň, pensiýalaryň her ýylda 10 götürüm ýokarlanmagy, bazarlarda narhlaryň öznüksiz ýokarlanmagyny ýapyp bilmeýär. Pensionerleriň, maýyplaryň sosial kömekleri bahalaryň galmagy bilen uçypsyz bolup galýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Şeýle ýagdaýda gün güzarany kynlaşýan adamlar gedaçylyk etmäge mejbur bolýarlar. Ýurtda ýaşaýyşyň kynlaşýandygyny bolsa, ýolbaşçylar boyun almadyk üçin ähli zady gulala ulgedy görkezmäge çalyşýarlar. Sosial taýdan goragy pes adamlar näsaglan halatynda bu kynçylyklar haskem artýar. Dermanlar juda gymmatlady. Soňky 1 ýylyň dowamında dermanlaryň bahasy tas 50 götürüm ýokarlandy. 200-250 manat pensiýa puluna alýan pensionerler ony däher dermana berjänen bilen oklar. Ýemek içmege sarp etjeklerinden bilen oklar. Ondan elini serýän adam köpeler diýip bu zatlar barada döwlet ýolbaşçylarynyň asla gyzyklanman. Diňe gedaçylyk edýän adamlary zorluk bilen köçeden ýygnamaga çalyşýandyklaryny Hurmat Aýda nygtýar. Gedaçylyga mejbur bolýarlaryň köpüde hem maýyplar da aýdylar. Soňky ýyllar maýyplaryň kömek pullarynyň galdyrlandygyny seretmeden olaryň sosial goranyň pes bolmagynda galýandygyny görse bolýar. Munyň esas sebäplerini bolsa, olaryň saglyklaryny bejertmek üçin döwlet tarapyndan göz öňünde tutulan muht bejerilerin maýyplara elýeter däldigi bilen düşündirilýär. Saglyňa seretdirmek üçin, ýa bolmasa maýyplar üçin muht berilýän enjamlary almak üçin degişli edaralara ýüz tutanynda ol kömekler alýan çan görügi baryny görýärsiň. Alýan kömekleriň hem talaba laýyk bolmaýar. Şol sebäpli öz hasabyňa pul çykaryp bejerige ýa enjam almaly bolýardyň. Muňa ýagdaý ýetmeýän maýyplar bolsa, dilegçilik etmäge mejbur bolýarlar diýip maýyplar aýdýarlar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Kataryň şeýhi Türkmenistanyň bede waramçylygyna geçiriljek at şapyrşygynyň baýragy üçin 500 000 Amerikan dollar meşhurlygyny pul çykarmagy planlaşdyrýar. Kataryň paşa maşgalasynyň agdasy Şeyh Faysal bin Nasir bin Haman Al Tani'nin bu niyetini
Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna ýolunan hatyny mälim edenligi 10 aprelde Türkmenistanyň prezidentiniň Medwet gullugyna salgylanyp media maglumatlaryna habar berilýär. Maglumata göre Kataryň çykarjak 500.000 Amerikan dollar meşhurnak puly türkmen atlary döwlet bileleşiginiň hasabyna geçirilýär. Türkmenistan bedew bayramçylygyny 1992-nji ýyldan bäri her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbe güni belläp geçýär. Bayramçylyk çäreleriniň dowamyna at çapşygy, ahal teke atlaryna bagyşlanan sergi, halkary konferensiýalary we beýleki dawaralar geçirilýär. Bedew bayram münasibetli geçirilýän at çapşygyna Türkmenistanyň prezidenti hem gatnaşýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hususan 2013-nji ýylda gatnaşan at çapşygyna birinji ýeri eýledi we 11 million dollar meşhurnaky esasy bayraga eýe boldy. 2013-nji ýylda bedew bayramçylygyna geçirilen at çapşygyna prezidentiň 12 ýaşly agtygy Kerim Gulynyň ýeňiçi bolanlygy yglan edilipdi. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň türkmen bedewleriniň bayramçylyk dawarasyna prezident Berdimuhammedow toý sowgady hökmünde 8 sany ahal teke aty milli libaslar peşkeş berildi. Türkmenistan ahal teke atyny milli baýlygy we buýsunjy diýip resmi derejede yglan etdi. Döwlet gerbiniň merkezine ýelýän atyň şekili şeýledi. Şu ýyl ýurtda geçiriljek Aziýada 2017 sport şäherleriniň hem simwoludur. 11 martda Türkmenistanyň resmi habar agentligi döwlet başçysyny UNESCO arza berip, ahal teke atlaryny bütün dünýä mirasynyň sanyny goşdurmak boýunça teklibi öňe sürdi diýip mälim etdi. Şeýle-de prezidentiň arassa ganly ahal teke atlarynyň katalogyny düzmek barada tapşyryk berenligi habar berildi. Käbir garaşsyz syňçylar Türkmenistanyň ahal teke atlarynyň gan arassalygynyň halkary kadrlaryna laýyk barlanmaýanlygyny aýdýarlar. Dünya derejesinde ahal teke atlary boýunça iş alyp barýan esasy idaralaryň biri Orsiýetiň atçylyk boýunça ylmy barlyk instituty soňky 30 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň tohum arassalygy ylmy barlyklar esasyna tasdiklanan ahal teke atlarynyň sanynyň 96,18% derecesinden 11% çenli adalanlygyny aýdýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan siz bilen. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynda howpsuzlyk şertleri birnäme gadal hasaplanýardy. Soňky günlerde Balykda da jeňçiler öz hereketini güýçlendirdi. Welaýatyň etraplarynyň köpsinde jeňçiler ýerleşipdir. Hususan hem Çarkent, Zary, Şolgere, Kişindi, Çymtal we Çarbölek adly etraplarynda jeňçileriň has aktivdigini resmiler tasdikleýär. Şu ýagdaýa garşy güreş üçin Balyk welaýatynyň hakimi Ata Muhammed Nuruň ýol başçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda Alburda adly daglyk sebäpde çatyşyk barýar. Uruşda jeňçileriň 4 serkerdesiniň öldürilendigini resmiler aýdýar. Çaknaşykda awgan güýçlerine de ziyan ýetipdir. Welaýatyň Alburda adly dag jülgesiniň jeňçileriň harby merkezine uğurlendigini Balyk welaýatynyň hakimi Ata Muhammed Nur aýtdy. Bu ýerden jeňçileriň böýlek sebäpleri ok ýarag we harby enjam daşaýandygyny bildirip hakim Ata Muhammed Nur şeýlediydi. Raý ekmalaty amaliýaty hodra Balyk meýany gaýby welaýata meran Balyk welaýatynda hem jeňçiler öz hereketini artdyrdy. Welaýatyň alty etrafynda jeňçiler hasam güýçli. 3 welaýatyň, ýagny Jowzjan, Balyk we Serpil welaýatynyň çäkleşen regionlarynda jeňçileriň harby turgulleşik merkezi bar. Jeňçilere garşy biz harby operasiýa başlatdyk. Jeňçilere uly zarba uruldy. Ýöne goňşy welaýatlar bilen bilelikde jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmäge zerurlyk bar diýip Ata Muhammed Nur nagtady. Muamelaty müşterak we muhim bowlata ýory hudaşa başyp Balyk welaýatynyň 15 etrafy bar. Welaýatyň 2 etrafy Amy derýa arkaly Özbegistan bilen serhetleşýär. Amy derýanyň Awganystan tarap kinarynda umumyň türkmenler ýaşaýar. Türkmen obalarynda da ýaraglylar bar diýip ýerli ilat aýdýar. Balyk welaýatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk boýunça idarasynyň başlygy Abdurazzaq Kadyryň aýdyshyça, jeňçilere garşy harby operasiýa Alburd daglaryndan başladylypdyr. Döwlet garşydaşlarynyň 4 komandiri öldürilipdir. Etraplaryň hemmesinde de jeňçilere garşy harby operasiýa geçiriler diýip Kadyry belledi. Amaliyot tasviri modat koy Alburd randozi karde 4 sarguru kuşta şud.
Balık vilayeti Demirgazyk Awganystanyň ykdysady merkezi hasaplanýar. Balyk vilayetinde howpsuzlyk şertleri dartgyllaşsa, onuň yaramaz täsiri bütün Demirgazyk Awganystana da ýeter. Hatda merkezi ady ýurtlar hem onun ziyan çeker dep bilermenler aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.